Assalamu alaykum oğlanlar. Kime şular yazacak arasaca dutu gerek bolsa hukma havalaşın abmene gelen maşindan bilen bir salam maşin sevcağlarlanma. Şu video kimin öňünden çykdy? Like, repost, tökman edelik. Ne görşüňiz ýaly oğlanlar üçlük dutu kemeri arasa gata arasa oğlanlar görşüňiz ýaly motor korobka hadawa hiç mesele ýok. Görşüňiz ýaly diýen diska patrişke goýulan oğlanlar maşin daşky lukkulju. Görüşünde içi bilen tanıştırayan oğlanlar radnoy, kojaçukları, klimat kontrol, mutrul, podograf hemme açağalar yerleştiren oğlanlar görüşünde full klimat kontrol insan oğlanlar şundan ağırda hissat yok görüşünde yani arasaca da radnoy, kojaçukları oğlanlar degimi çep kırla yüz jağa sıyırlan oğlanlar görüşünde maşin balkan nomra degişli hiç iyi kemçilik yok maşinde. Bahası oğlanlar 925 ilalaşgınma, oňşugynma, ýeri behirden köp sağ olun. Original 2023-nji ýyl 4 döde Kia Sorento 2.5 motorly maşin şuň Dubay auksionuny. Görşüňiz ýaly maşina sağ tarapynda hiç ýyl degim ýok dostlar. Öňüm arasaja faralaram gowy. Baharja degimi çep tarap şu jaýaş ýerinden çünkünden bolan dostlar kırlan çalşsak gowy bolar. Bamperam görmeli seýäbi ýyrtylan ýerler bar dostlar. Şu teker zapaskada dur, häzir içinde bar, onam görkezip geçer. Bu tarapynam görkezip geçelim dostlar, ýanky diýişimiz hiç ýyl degim ýok. Izam arasaja degimsiz. Maşin 4 body. Häzir salonyň içinden görkezip geçelim. İçi gara salon, aýrbak, rol aýrbak, biz aýrbak, torpeda aýrbak atan dostlar. Şu berde adam oturan bolmaly. Şoň üçin torpeda da atyp durýarsam, udar hiç ýyl ütkeşik ýok, görkezip geçdik. Salon için arasaca eken dostlar. Şu tekeri yankı geçtik. Diskada içinde koyulup dur görmeli. Motoruna görkezip geçelim dostlar. 2.5 prostoy motorlu. Land Rover motor korobka hiç ýyl söz yok. Täzece dostlar probek bary ýogy 35.000 mil geçen. Şu öňkü laboýam çalışmaly bolar dostlar. Şu ýer çatlapdyr. Primärni auksiondan $12.000 töwerek alyp bolar diýip pikirlenýäs. Gerek diýseňiz, gyzyklansaňyz arkaýyn profil nomerler bilen habarlaşyp bilersiňiz. Win kodunam ýokarda goýýas. Segim ýagdaýyny özüňiz görüp barlap bilersiňiz. Ýa-da geçelim. Original 2023-nji ýyl birkali Kia Sorento 4 body 2.5 motorly bary ýogy 35.000 mil geçen maşin şuň arzan auksionuny. Ne olanlar yine bir görkezjek maşinanyň biri Hyundai Sonata Radnoy ýaktyr maşina olanlar. Amerikanka motor 2.5 prostoy motor. Maşin taýynjakdyr, tegerler zatlarym, paket. Bir katyny salon alyp geçecek. Radnoy ýakça zat. Bitköşk degimem ýok, äwin kodundan göräýin olanlar. Tektatdyr maşin. Bir katyny alyp geçeýin. 2021-iň 5-nji aýy. Salon, makka gara salon. Probegine gerek gelemizde. 41.000 aşypy ýok hiç maşinda. Nadat işläp dur, kanseller geç. Olanlar bahasy nagat $13.500. Üstüne ýene alaşyk bolýar. Kredit abmen 5 ýyl aýtyda bolýar, gurulaş bölik. Telefon numarymyz 877 Allah'dan kim afine fiýbetsin. Şer bir Highlander gördüňmi dost? Yo. Gödel şäher naşatda paket sürülen kanatka hiç ýerine degim kraska hiç saat ýok. Nokotsuz ne arasda maşin gözläp gören adamlar şu maşin maslahat berip bolýar. 19-njy ýylyň 2-nji aýynda öndürilen hemme zat zawat goý. Çyndan zawat. Soralyan maşin. O soralyan maşin tekerlemeli birinçi. Yedir şun ýaly ýagdaýly. Salon zona, salon zona, tere. Nedece? Yanıp durma maşin. Hiç ýyly. Atda karýarak. Gel gördüňmi? Ödem 4 bada çörlü. Şu gowerlyan şul. Kapıcıklarda setka var. Splaşma sideni. Klimat kontrol. Nosa. İýdini üçinji rät sideni lamdama. Arada saklatdyrlar. Gatarasa, gatoo saklatdylar mana da. XL komplektasiýa, awada. Tere. Mana ikinji ýesdi. Ha. Ýadan Highlanderlaryň şunusam agyramyz açylýandyr bilýärmi? Ýeňilje açyldy. Normal. Bolýarsa. Bahas 30.000 eger şu maşin kime gydykly bolsa arkaýyn habarlaşyp biler 864 033 044 63 77 388 abmen ýetmedik pulmyza garaşyk oňşy kokman suratda bolar. Biziň diýen bahamyzdan näle, siziň diýen bahaňyzdan şu maşiny alyp gidip bilýän. Muhammed ağa aýtýar. Habarlaşyň.
Salam hormatly müşteriler. Kim alfa nesip ettin? Türkmenistan'a rekord bakalan meri. Paket 300'lük bakası 71. Kim alfa nesip ettin o paket 300'lük. Maşinin iki çekerek yaksasılan. İçine daşına çılık yok. Renk temanı ayrı koyan bir kaptalı paketleri boklak koyuyorum öyle. Maşin yok koyuyorum lukluzu. 2000 yıl casını aytıp verin. 2023 yılın 7. ay. Brazzadan paket alan. Maşin gavursayan kadar durana Ridge Coast alan. VX komplektasyon yok koyuyorum lukluzu. Ridge Alcantar. Rul Motrol. Original probek 26 mun geçen zavoduydu. Gitmedik. Zavod paketlere ayarlamak maşin içinde. Bir neçe yerlerine. Monitor zatın vid kamerası. Monitor klimat kontrolü dendiren soğut yandıran rejimden tuğumba rejimi medatma. Kala değillik ama. 5 provatma üzeri 2 ve 4 de mesele yok. Wicket zat rekord baka. Bakası 71. Kaç kovamışıklar beyliğine adır aytacak. Ne görüşüne pirsos kudası yok. Maşin paket. İçi 7 adamlı kormatlı müşteri. 3 şurası diyeni Ridge Coast'ın maşinin iyidine de adam oturup kormadık. Sidendiren soğutup veriyen iyi klimat kontrol ormat müşteriler. Bakın ne diyen orijinal değil yani ormat müşteriler. İlk ön faralan net VX 3.5 Twin Turbo. Hiç ilgi brik zat yok. Arasında benzin Dubai ormat müşteriler. İyidem jali olacağına 3. reyadan zavod paketlerine ayırmadık. Sidendiren knopkada yatyan alyan. Yerleşen yerimiz gavursayan, kamasın gavursayan kadar durana haberlaşma şu belginin ina aittiyan. Salam hormatly müşteriler. Kimde kim arastaja öküz kelle gözleyen bolsa ine. Maşinin bakası 850 milyon. Yöne yağdayı 3.5 motor, L-Class, öz renki, hocagaş kurulongda, yengilcek yükkelen yer var, ayır bağı çıkmadık, arastaja temizce dat. Bakası 850 nağıt bolsa, qatqa oğuşup bolya, diskalca, anırbaşı, pakreşkanı ellemek gerekke, siretmeli da adam yok maşinin. Taýyncak bir adam turun, ikinci yetim sen bolya, sidendine knopkada, Amerikanka 2006 ýylyň 5-nji ay. Probek üýt köşükde ruljaşy multurul arastaja görýän rol original kozada du. Monitory klimat kontrol, iş yapdy, sowuk godan mesele yok, ýokary bezduk. Ser mata L-Class mata salon. Mebel çykdan wagtdan görýärmi? Arastaja apşywkada ýyrtyk sallap ýatan adam ýokdur. Paýtagtda turulan zat hormatly müşteriler. Ine iýjaşam şolary ýaljagyn. 5 adam. Bu jasa aýryp bolýar. Aýryan original ene salonja görýän. Hiç ýerine ýyrtyk zat ýok. Arastaja zat. Hemçiske de gerekki. Bahasy 850 milyon. Aşağı ýokardy. Taýyncak maşyn. Ýygyňam spoilerlyja. Amerikanka L-Class 3.5 motor, Hadawoy motor, hiç sadyň elläň. Getirýän ustaňy markaýyn barlatjan. Ýerden ondan akşam onu çelli gäwirse halkyň hyzmatyna habarlaşma üçin 61 0 65 07 61 61 09 61 61 39. Abmen bolar yetmese garaşgam 2 ay bolar 2 gün süýtürdir üstberdim ama üstberler. Gowam oňşyk bolar. Nagt bolsa gatga oňşyk bolar. Kim alsa nesip etsin söwdegäler üçin alp patarlarda gow wakadan çykarp bolýar. Kim alsa nesip etsin.